Yurdumuzda bilim ilgomunda halkara hyzmatdaşlygynyň germiniň barha giňelýändigini, Türkmenistanda daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmeň we sany bilim ilgomyny ösdürmeň konsepsiýalaryna esaslanyp geçirilen halkara açyk internet olimpiadasyna gatnaşyklaryň sanynyň barha artmagyny hem görmek bolýar. Munyň aýdyň subutnamasy Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýol başçylygynda Döwletmämet Azadatyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirilen Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň dil we beýleki ugrly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda ingliz dil dersi boýunça 3-nji halkara internet olimpiadasyny görmek bolýar. Oňa atawatanmy Türkmenistan bilen bir hatarda 41 san döwletden jemi 269 san ýokary okuw mekdeplerinden 2 million owrak talipler gatnaşdy. İngiliz dersi boýunça 3-nji halkara internet olimpiadasynyň açylyş dabarasynda ýurdumyzda daşary ýurt dillerini öwredýän ýokary okuw mekdepleriniň halkara hyzmatdaşlyk saklaýan universitetleriniň professor mugallimleri çykyş edip, Türkmenistanyň diller arkaly dünýä ýaşlaryna paragatçylygy we dostlugy wagt edýändigini aýratdygyny tamak bilen türkmen halkynyň milli liderini we hormatly prezidentimize köp sag bolsunlaryny aýtdylar.